له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. خدای چین خاستır haq ibadet. Ve oldadi ki kafirler Hudayı koyup şu zatlarını çağırıyardılar, yani botlara ibadet etiyardılar. Olar kafirlerin maksudlarından hiç bir zada cevap verip bilmediler. Meger daştan iki elini suva uzatyan adam yani bolar ki ağzım suva yesinleyip ol su on ağzına hergiz yetmez. O kafirlerin duaları hiç saat değildir, meger gumrahlıktadır. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُم بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Ve Hudaý için secde eder, asmanlardaki zatlar ve yerdeki zatlar muti bolan hallarında ve yaman gören hallarında ve şoların sayeleri de Hudaýa secde ederler. Ertir akşam. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُم مِّن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Sen ayt, asmanların ve yerin perverdigarı kimdir deyip, sen ayt Allah'tır deyip, çünkü onların şondan başka cevapları yoktur. Sen ayt, yine şonu koyup başka dostlarını yani butlarını özünüze perverdigar tutunýaňyz mi? Ki butlar özlerine ne nef yetirer ve ne zererini gaytarırlar. Sen ayt, aya kör bilen gözli beraberdir mi? Ya da qaranqylyk bilen ýagtylyk deňdir mi? Ya da kafirler Hudaýa bir forum zatlaryny şerik karar berdilermi ki şolar Hudaýyň halk edişi yani halk etýärlermi? Pes şolara Hudaýyň halk eden zady bilen şolaryň şerikleriniň halk eden zady migdeş bolup iştibaha düşerlermi? Pes o tekin zat yoktur. Olaryň şerik tutýan butlary nihayetde acizdir. Sen ayt, Allah tebarek ve Teala'dır hemme zadyň halygy we Hudadyr yegane we hemme zady galip. Hudadan gaýry zatlar maqhur we maglubdyrlar. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah tebarek ve Teala asmandan baran rahmetini nazil etdi. Pes derreler ve yaplar öz miktarını satıp alıp aktılar. Pes seyl üstüne kofuğu götürdü. Ve Allah da keşoni oda koyarlar zinete alet becermek için ya başka bir esbab becermek için şonda da kofuk bardır. Suğun kofuğu yani. Şu tariqa Allah tebarek ve Teala hak bilen batıla misal beyan eder. Pes su bolsun ya erdilýän gyzyl kümüş bolsun, olaryň üstündäki kofuk ýok bolup gider. Oň üçin sobat ýokdur. Emma insana nef berjek zat ýerde galar. Şu tariqa Allah tebarek ve Teala mesellerini beyan eder. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Bu olçor adamlar ki özlerinin perverdigarının sözünü kabul edip cevabı musbet beripdiler,
şolar üçin cennet bardyr. Oltor adamlar ike özleriniň Perwerdigarynyň sözüni kabul kılmandylar. Eger ýeriň ýüzündäki zatlar şolaryňky bolsa, oşon ýani ýene-de bolsa, elbetde şolaryň hemmesini özlerini nejat etmäge bererdiler. Şolar üçin bardyr nihaýetde yaman hesap, oşolaryň jaýlary cehennemdir. O neveyle yaman jaýdyr cehennem.